Hoş geldiniz kardeşler. Ee, Bugün meclisimizin türmeleri hoşatmak barada, yani has doğrusu Türkmenistan'da konstitusyon kuruluşun yokluğu üçün, yani eğer de şu konstitusyon kuruluşun yok yerinde e, türmelerin saklanılması ya da şonun bar bolması cinayet hesaplanılýar. Çünkü eğer konstitusyon kuruluş agdarlyşygy edilen bolsa, ýok edilen bolsa, onu diýmek onun aşağındaky guruluşlarym ýok diýip hasap edilýärdi. Yani kanun, adalet, konstitusiýa ýok hasap edilýär. Ondan soňra, yani egerde häzirki şu wagt ýurtda türmeler bar bolsa, onda o diňe bir gurulmanyň ýa-da şu wagtky cinayetçi toporun bähwidi üçün ulanylyp gelinýär bolýar. Onam bizine şu 30 ýylyň dowamında şaýat bolup gelýärse, edýän zatlar, ýani näme üçin ulanýarlar? Ine ilki başda Niýazow 1990-ny ýyllarda konstitusyon agdarlyşygyny geçirdi. Ve ondan soňra bütün güýçleri öz eline aldy. Eline alandan soňra özüne ýan berip biljek ýa-da özüniň päsgel berip biljek adamlary, iş adamlary bolsun, bilim adamlary bolsun ýa-da döwlet adamlary bolsun, ählijesini şo türme sistemasy şonuň bilen ýok edip geldi-de, ýani owadan depa uğratjak seni, owadan depa basjak ýa-da ne seniň ömrüň zaýaladyk zat diýen ýalak edip adamlary heme özüne päsgel berip biljek adamlary ortadan aýyrmak üçin ulandy. Hemem halkda, ýani şol rejime, şu cinayetçi topora ziyan berip biljek, päsgel berip biljek ýa-da şu cinayetçi toporu ortadan aýryp biljek adamlaryň orta çykmamasy üçin şo türme sistemasyny ulanyp geldiler. Bu diýmek bolýar, ýani konstitusyon agdarlyşygyny eden adamlar özleri şo türmelerde oturmaly. Aslında seyredilende ýöne olar näme etdiler? Şo türmäni öz ellerine geçirdiler, hem de aparatlar görnüşünde ulanyp gelýärlerini. Häzirki Berdimuhammedow döwründe de şeýledir. Ýani ýakynlaky taryhda Merdan Muhammedowy alyp gitdiler. Onu näme üçin näde alyp gitdiler, näme üçin akitdiler, nire akitdiler, o hakynda da hiç şeýle jogap bermeýärler, sesem çykarmaýarlar. O da bir ýanky şularyň dolu derecede cinayetçi topordugyny ortağa çykaryp durdu. Şonuň üçin indi biz şu karara gelmegimiz gerekli. Yani o meselelerin üstünde bir küç hepdelep ýygnaşypdyk. Indi biziň aýdylmaly, alınmaly bir nemämiz, kararymyz, o da şu konstitusyon guruluş Türkmenistanda dikeldilýänçe türmeleriň bar bolmasy cinayetdir we häzirki ýagdaýda da şo türmeleriň içindäki oturan adamlaryň hemmejesini azatlyga çykarylmalydyr. Sebäbi konstitusyon guruluşy ýok bolan üçin o taýda onu näme cinayet edipdir, näme etbändir, o da bir neme bolanok açyk bolmaýar. Sebäbi kanun işlänok, konstitusyon guruluşy ýoklugy sebäpli kanunam ýok bolýar. Şonuň üçin derhal şular, şu wagtky rejim, Berdimuhammedowler, cinayetçi toporlar o türmeleri içindäki adamlar azatlyga çykarmalydyr we o türmelerim ýykylmalydyr. Ählijesi. Sebäbi o taýda içinde oturan bir giden illeşlerimiz keselçiliğin içerisinde ýa-da başga bir urulup ýenjilme horluklaryň içerisinde neme edilip gelinýärdi? Insan daşy
işler geçirilýär içerisinde. Indi kardeşler şu mesele boyunça sizin hem aýtjak zatlaryňyz bar bolsa ondan soňra bugün wagtymyz ýetse ses berilişige gidip bileriz. Ajahan kardeşimiz elini alırdı. Geç ýaxşy kardeşler, şu türmeler hakynda men aýtmaly bolsa, Türkmenistanda halky peýda getirjek guramalardan ýa-da edara kärhanalardan türmeler kän diýip düşünýän. Hemem türkmen milleti üçin gurulan türmeler şu wagt sanasaň kän-de daşyndaky türmeden daşynda ýaşaýan ilatdan içinde ýaşaýan türmäň içinde hapishanada ýaşaýan milletimiz gatykän diýip düşünýän. Hem olar näme üçin otaýa türmä salynýar? Çünki aýdyň adamlary ortadan aýyrmak üçin bir günä ýüklenip, yalandan günä ýüklenip türmä salynýar. Şu daşynda ýaşaýan ilatdan içindäki türmäň içinde saklanýan bendiler gatykän. Şunu men meclisiň agzasy hökmünde şu türmeleri hökmani suratda boşaltmaly diýip düşünýän. Teklif edýän meclise. Sebäbi kanunsuz diýdiňä, bir kanun gelen bir hökümet bar. Kanun ýok bolsa onda türmäň içinde daşynma hiç ýerde kanun işlänok. Biz täzeden kanun dikeldip, şunu täzeden men meclise teklif edýän şu türmeleriň ilk bilen edilmeli iş türmeleri yapmaly diýip düşünýän. İçindäki bendileri hem çykartmaly. Sebäbi içinde hasta adamlar kän. O bir-iki ýyl öň İranly kardeşimiz gurrun berdi ana. Nähil gıynalyp taklanýarlar. İçindäki hapiste oturan bendiler jebir çekýärler. Ýa-da otaýdan çykan adam hiçbir işe ýaranok. Şoň üçin men düşünýän, şunu meclise teklip hökmünde bildirýän. Hökmani suratda türmeleri yapmaly. Hemem içindäki adamları boşaltmagyny talap edýän. Meclise teklif edýän şunu. Sağ olun. Bolýar, sağ bolun. Rahat kardeşimle söz vereyim. Minnettar, sağ olun kardeşler, sözlerinize. Benim bir türme vardı, aydık geçsem. Gatı doğru tema, gatı doğru karar şu çıkarmalı meclise ortadan için sağ olun. Türmenin Türkmenistan'a gerek değil. Yani ne için gerekken? O tarzda konstitusyon yok, düğünden yok. Yokluğun sebebi yine ben bildiğim özlerinin gözü götürdü sonra ideologların işinden aydayına. Yani iki tane yaşa olan kalyan çekipler tuğuza düşüptür deyip onu живой çeken mi o kafede ya живой çek otanı görünüyor. Diğeri canlı kalyan çekeni görünüyor. Yine tuğuza düşüp tuğutunu sosyal medyada paylaşıplar. Arkadaşlar doğru arkadaşlar öyle. Son şey deyip söylediler. Ondan iki tane yaşa olan genelde gastırıptır. Gelin alıcıda o tarafta gelin alıcı taksitler bu ne olacak olacak o yaşa olanlarım onu beydip pul veriyor. Sonra o adamlar keyif neden onu pul için ediyorlar. Pulu yok görülüyor. Şehit bese o pulu kazanıp bir nokta. Gen maşinin irinden sonra ikinci sonra üçüncü sonra deyip onu pul veriyorlar. O sonra pulu olursa şu maşinin adamın pulu olursa sonra kredi çek mi? Maşin mi dedi? Maşin adamı uğurla mı indirecek bu şey?
kredi taksitleri olur. Garibenine. Peşman puluşunu da edecekler. Gün olacak. Gün normalle son için iddia onu. Oğulları turma basıp ceza basıp. Ne için öz yeğenleri çapışıyorlar. Maşın çapıştırıyorlar. Yollar, uluyorlar. Yol yapıyorlar hem de. İki tarafını yapıp yolu maşın çapıştırıyorlar. Korunuyorlar. O zaman ölüleri kalyan şekkeri kafelerde, restoranlarda yapıp üyde oyunlarını hem yerde niye varsa bir düzgünçülük onları nerede? Ne için kanun demek kansusu yok. Bağ olsa halka değiştirmek. Hani o adamları değiştirler mi? Prezidentin yerini, üyedini kansusu hem mekaya değiştirler. Yani prezidentin üyedini de değiştirler. Bağ olsa öyle yok. Bir hatta Türk vatanı kansusu yok. Olma mümkün önden. Kanun çıkarıcı yok. Yerine yetirici yok. Kaydet. Üçten buraydı. Üçten buradan şeyde otur. İkinci elinden ele otur. Devam etmeyeceğin menniye. İlgili talan verip yine tanışırlar. Kanunun kansusan yok. Kansusu bağ olsa şu adamı ikincide ilgili talan vermeyeceğim. İlgili buluyor talan vermeyeler. Yok Ruy. Bu dinlemede kansusan yok yerine işlemen yerine tümülün bolması kadınlar. Eğer türme bolacak olsa kansusan teyden dikilerinden son bolup biler türmeler. Onu da ona ülkeyen türme değil. Beş velayette bir iklimiyet yer o. Ayarlan kömür ektilen kiyetçe. Bol bir velayette 2 saniye, 1 saniye gerek gelin o türme. Türmeni halkın gözünü korktuğum için edyendirler, ulanyandirler. Bar halkın ağır 5 milyon, 4 milyon yeten ok. O her velayette 2 saniye 2'den 3'ten türme o hau. Onlara mırdat da mı? Türme dine halkın gözünü korktuğum için ulanyandirler. Halk korktuğum için. Onlardan hakiki uğrunu, hakiki cenayetçi basman bir güne adımları baslandırırlar türme. Ona şayadını bakıcılıkta Süleyman Tursunbayev sportmen oğlumuz Cigimiz öldürüldü. Sonra hani önce öldürülenler, uğranlar, hani uğranlar cenayetçiler neydi? Al şunu basmalı. Basacak olsam. Bas şunu basıp bilen yok mu? Türmen boşalt. Şunu basıp bilmeden türmen boşaltmalı. Ne için adam öldürüyor? Şimdi o adam değil o, sportmen ol. Dünya belli. Gelecek gün yaş onun geleceği var. Her ne mi? Şu an tanıyar. Sen öyle böyle boksörler. Habib dili. Onlar ne mi? Şurada duran ama boksör. Kişilikten sağ hakkın terini okuyup ödünü terini okuyup şu derece etti. Yuş yuştan. Hani bizden şeydi bildiriyorlar. Sportmen ne için çıkan ok diyden? Sportmen ne için çıkan ok? Türk vatanına. Futbolist, güreşçi, boksçu. Ne için çıkan ok? Çıktan bildiriyorlar. Öldürdüm. Ülkü diyen öldürünüm yaşattır. Şeyde toy istiyor. Öldürünür, kan horlar. Toy istiyor. Selim ülkü diyen. Hani cezka kara ağla otur. İkici oğlum orada. Neyse oğlum orada oğul lazım. İkici oğlu biliyorsunuz. Hani cezka kara ağla otur. Öldürün. Korkak. Onlar batır oldu. Yenmeli kazanmalı ki nasıl? Süleyman Zani. Martlık gol abi. Ana şu sebepten men teklif eden şu meclise Türk bolmalılar bu durumların şey boşaltılmalı deyip teklif eden yollaşlar. Dinleyen için köp sağ olun. Yine borsa sünnetir. Oluyor. Sağ olun. Leyla kardeşime söz vereyim. Salam kardeşler. Sağ olun söz bergeninize. Şu doğrudan
Bize erkin yaşayışan üçün hakkımız yok. Ne üçün türmede ölüp gitmeli halkımızı yarısı? Ne üçün başka yurtlarda ölüp gitmeli halkımızı yarısı? Türkmenistan'ın içinde bütün türmelerini neyle basıp yatıptı, kene basıp yatıptı. Hastalık, bir taraftan işsizlik, halkımız onun içinde ölüp gitip batır. Sağ çıkıp durganı yok türmenin içindeyle. Ne sebepten türmeni köpeytirdi bula Türkmenistan'ın içinde? Sebebi halkını korkuzmak için. Korkuzup şunu halkını hakkını yutup yemirip oturmak için. Ana şu için ben şu türmede yatqanlarını yakınları ba, oğul kızları badır. Karındaş doğan konuş obaları bardır. Şularadan ber yüzlenin dedim. Şularam gelip yine bize nasip etse taza Türkmenistan'ı kurup barganımızda şu türmeleni yıkamız, ağdaramız, büldüzor bilen sürdüremiz. Şu vaxtında halkımız hemmeçki barsın şöyle türmelen eldine. Öz yakınlarını azat etsinler. Bu zalimlerin kolundan. Anı şu üçün ben türmeleni ağdarışını menem teklif etemem. Yımırıp batır bular. Yurtumuzdan, neft gazlarımızdan oğrular. Şimdi Merdan Muhammedov oğlumuzu ne ayıbı var idi. Bula oğurmaz desek, bula kanun kayda bile işlep oturuptu desek, onu ne ayıbı var idi, ne üçün onu oğurlak gittiler, ne üçün kanun arkalı almadılar, ne üçün çıkıp sut etmediler. İnşundi iş etti bu bala. İnşu üçün bize bunu tuttuk. Şimdi ettik. Yine dep yurtumuza geldik. Yine dep ne üçün şunu aytmaydılar. Halkını korkuzmak için. O sunam organ işgarları taza Türkmenistan kurup bize barganımızda bizlere koşulmasanızla bizeni tarafımıza geçmesenizle sizeni çağalarınızı geleceği berbat boladı. Eğer de bizeni tarafımıza geçip bize tarafımızda dursanızla bizlere koşulsanızla sizeni çağalarınızı geleceği parlak boladı. Size hazır Berdi Muhammedov'un elini öpüp yürüpsüler. Bize nasip etse taza Türkmenistan'ı kurup bize bargandan soň bizeni tarafımıza geçsenizle sizeni ayakınızı öptüremiz Berdi Muhammedov'a. Bize sizeni çağalarınızı geleceğini, çağalarınızı azat etmek için bu işlere başvurup oturtmuz. Milli Halas Etiş Komiteti tarafından ben söz veremem sizlere. Sizeni çağalarınızı geleceğini parlak etemiz. Nasip etse bizeni tarafımıza geçsenizle. Berdi Muhammedov'a sizeni ayaklarınızı öptüremiz. Hazır şunu size elini öpüp yürüsüler. Ayıp emez mi? Uyat emez mi bu? Sizeni erkek degen deniz bu. Ürkek emezli ahır size. Organ işgarları degen namınız bu. Organ işgarları şünnettir bir nerede yok psihini, ayakını öpüp, kolunu öpüp şünnettirip yürüy mi? Onda sizlere nişetip bize yurtunu inanmalımız. Bir adamdan, psih adamdan korkup oturgandan soň bize nişetip sizlere inanamız bağlarımızı geleceğini. Anı şu üçün size halk tarafına geçinler. Sizeni ayakınızı öptüremiz. Taza Türkmenistan'da Berdi Muhammedov'lara. Olmasa size ezilip türmeni töründe çürüysler. Taza Türkmenistan'ı kurmasak,
Bu türmelerini yok etmesek size türmede çürüsler. Halkımız kalmadı indi bize hani türmede oturadığın. İndi dünya sizlere karaşadı türmele. Pensiye çıkacaklarınız var. Yine bir zatlarınız var. Bir meliç zatlardan bir ullu nene dövretip bula oğru dep yine bir zat dep sizlere tohmet atıp orgun işgarlarını türmede çürütedi indi bundan bekina. Bunu yaxşı etip kulakınıza kuyup alınla. Sizlere türmele karaşıp durup indi artık. Halkımız kutardı indi. Kaçıp gitip oldu. Yine daha türmede zayalanıp gitip oldu. Anışını çağalarınızı gelecekini, özlerinizi gelecekinizi düşünsenizle halkın tarafına geçinle. O zaman ben şunu aytayım. Şu bu türme degen zat bolmalı emas. Taza Türkmenistanda şu türme degen zatını sürüp bermeli. Daji toprağı bile kalmalı emas şunu. Kesekleri bile kalmalı emas. Men onu şunu teklif etemem. Ulardı sağ bolun söz bergeniniz üçün. Olyar, sağ olun. Umit kardeşimle söz vereyim. Evet, sağ olun. Bu ölüme terk edilen Türkmenistan halkı türmelere şu ölüme terk edilen halkı ölümünü has ticendirmek için türmeler şunun için saklanıyor da ulan hazırki cinayetçi toparı özbekliği için ulanıyor. Yüzlerce gepleşikler alınıp barıldı. Yani cehennem şayatları, ondan sonra türmeden çıkan adamların öz aydan gepleri, odan depe barada kemine bilen Saparağa'nın gepleşikleri, bütün hakikatlar ortaya çıkarıldı. Hazırki cinayetçi topar özbekliği için türmeleri ulanyanları için bu türmelerin boşalılmağına benim razı koşandım o şey. Sağ olun. Olyar, sağ olun. Melike kardeşimle söz vereyim. Benim türmeler var da aytsam şu cinayetçi topar var hazır özünü devlet deyip adlandırıp görün. Şolar Umit kardeşimden belleşýärli öz etýän işlerini bilýärler. Öz etýän cinayetlerini halkın boynuna yıkıp yalandan tökmet atıp şolary türmeleri de adı verilen oda nepe avdı şükür deyip şu türmelerini çüýredip bir gerek olsa işlerini öldürüyor, organlarını satıp bir bu zatlar var da önkän gepleşiklere medilli, nıltalık geçirli. Soňam köplünç şu aydın halkı aydınladıp bilecek, gözünü açıp bilecek aydın adamları ilki bilen yığınyalar kän adamlarımız şu türmelerde yok edildi. Ondan sonra halka polisiya mahkamalar tarafından baskı yapılıyor ve şu türmeleri bilenem hayvat atıyorlar halka. Yoksa halkam ne siyasada da koşulur. İçindekini arkayın dile getirip gündeme getirip biler. Halk cahili tegem içinde şolun coşup duran aytacak diyecekleri kən yöne şonu dile getirip bilmen şolar tarafından mahkamalar tarafından baskı yapılıp hem türmeler bilen korkutulýanlyk üçin imtinmiyorlar. Yani onu da cesaretle halkın arasında cesaretli adamlarımızdan, Türkmenlerimizden yok der. Hem nemelerini aydıp dururlar, bir de arz şikayetlerini yetirip dururlar. Kasama haberler kanalımıza. Şu türmeleri oğurluk etmediğim düşüyor, cinayet etmediğim cinayet edildi deyip yonkörüp düşüyor türme. Yine men şu tayda Merdan Muhammedov var da aytacaklar. Merdan Muhammedov neçe yıllar näher 15-20 yıllar näher Türkiýede ýaşap ýörün.
şol näme jenayet etdi de Türkmenistanyň içinde deme del ol. Oğurluk etdimi, adam öldürdümi, birinin hakkını yedimi, ya devlet de bir vazifede işleyedi, krupnu oğurluk etdimi, näme üçin aldılar şonu Merdan Muhammedowy? Şular ýaly akylly adamlary aýdynladyp ýoluna şamçyrak bolup oturan alym yigit. Men oňa bir işgöne bir Türkmenistanyň oglanam diýmelen nokta ol gaty uladan biziň üçin. Bizden kiçimen oglumyň ýaşynda ýöne şol oglany türmede därlärim halkyň içinde aýdynladyp oturan şamçyrak bolmaly oglan. Näme üçin onu türmede goýýarlar? Türmeleri derhal ýok etmeli, yıkmaly, bennilerem azatlyga çykarmaly. Etse özleri etsin ene şu mahamalar halka baskı yapıp korkutup plança yıla sıroğumuz vardır diyen olup özler oturan yerine hem prokuror hem sudya hem hakim karar veren olup oturlar. Bolmasa da täze Türkmenistan barlan soň bunu türmeleri yıkmanıngız üçinem cezaňyz badyr çekjekliňiz hökman. Biziň keminämizden birinji bilen hökmany suratda azatlyga çykarmalysyňyz, jany sag bolmalydyr. Näýlekden bolsaňyzam ýekeje saçynyň taram gymyrlamalydyr. Bular ýaly elhenslikler diňe Türkmenistanyny duýulýar. Bu türmeleriň habarlaryny biz 2-3 ýyllykda ine Gurban aga iýleşmez eýranly gurrun berdi. Onu ağlaman dinläp bolar ýarlar, iki kulakly eşder ýarlar, olaryň aýdyp berýän zatlaryny. Bir türkmen öz türkmenine şular ýaly eziyet etýän bolsa onu türkmeniň öllügi hakyky. Ölüp dursa biziň ağlajymyz ýok. Bir orsa gulluk etjek diýip öz türkmenine şeýdip berenleriň günä sevapşa geçilmelem däller. Ýaňy Leyla kardeşimizden bellek geçdi. Edir şundan aňyryk halkyň tarapyna geçseňiz geçeniňiz bolmasa da hiç bir tohum tiýijiňiz ağırlyjak ýa günä geçiljek däller. Tohum tiýijiňiz bilen hökman çekersiňiz jezaňyzy. Bu dewera o bütün dünýä maskara bolduk, maskara türkmen nimeni, utanýar türkmen nimeni. Öz türkmenimiz Ştaýlaryk çenli agent ýollap, ol adamlara iýdarlap, utanç. Biz näme aýyp edip ber? Biz bol geçýän zatlar aýdylyp oturşdaýda biziň guramamyzda. Ýekeje adam suutnamasyz ýa delilsiz aýdylan ok. Onsoň şu günämi, şu jenayetmi? Kemine hatta şu mahkama işgärleriniň özüne ceza berilse de çağaları hökman okumaly, bilim almaly, topluma goşulmaly diýen karar alýar ol çağa. Siziň çağalaryňyz üçinem. Siz olsa o merdana biriniň çağasy. Türmeler hökman ýykyň, biz barýançak ýykyň. İçindäki bennilerem azat etýäňiz, türmeleriňizden ýykýaňyz bolmasa da şu oda nepede özüňiz çüredir. Ya sağ olun. Bolýar, sağ olun, welcome olun. Arat kardeşime söz verin. Doğru. Doğru diýen Melike hanım, Melike oğlum. Melike kardeş. Bu türme meselesi Türkmenistan'a olur cinayet. Bu türmenin üstüne adam halkı adamla korkutup aydın milleti aydınlanma şekilde gözünü açmayı korkuyorlar da. Ne düğünün bizi havalamada korkuyorlar. Kalta un uğurlaptır. Ya şöyle bir şeydir. Ya uğurlaptır. Ya semen de uğurlaptır. Makaron satıptır deyip başladı. Onun öz uğurluğunun yani o uğurluk değil. O uğurluk değil. Yine Antalya bugün gitti. Türkmenistan
dünya oyunca dördüncü ya. Gav oyunca diye. Onun hatayı nerede? Çıktığında şu hatayını verdin. Ha bundan ona semet ne? Şeton semet çıkar diye hava öyle yok. Hata ettiler yok. Yani onun iki alt semet hatattır diyeyim. Başlayalım. Hani öldün? Cevap ver şu diyen. Öldü ağzını mı ettin ha? Kur'an-ı Melik koyuyor. Öldü ağzını mı ettin? Dördüncü yerde duruyor dedin. Halkam ağız seriyazdan yurttaşın nerkim ne emetçeğini yok. Hem ki yurttaşa kaçacak. İçinde millet kalmadı. Halk kalmadı. Sonra hani versin. Öldü cenayı. Birinci cenayı öldü. Cenayı değil. Birinci o yüzden efendim Türk yerine oturmalı. Türk yerine. İngilizlerine oturmalı. Halkın geleceğini, göreceğini ırklarına otur. Yok da otur. Hatavat dersen o zaman bizi türmenin içinde yaşın boşaltmalı. Yaşın boşaltmalı kadip düşünüyor da ne yaşın boşaltmalı türmenin diyenler olur. Sonra şu hata versen bir türmen ne yapsın boşaltmalı hata verecek sana. Şu kadın hata verse. Bir bilmez. Kadın yani baro bilmeden öyle mark bilmez. Ana şu doğruları verilmelik için halkı okuyorlar. Neyim için? Siyasete koşulma. Siyasete koşulan cenayet söyleyen. Siyasete koşulmasan cenayet söyleyen. Siyasete koşulayan millette halkları seyret. Avrupa halkları, Amerika. Ne elet? Siyasete koşuluyorlar. Bayi yaşarlar. Bayi ne itikadi var mı? Şveçya'da ya başka Avrupalarda. Bizden bayi yaşarlar. Ne itikadi bayi hali. Bizde hem yerde dünyayı duruyor. Bu ne itikadi olun. Bir garip bir yaşar. Ne ki bir arkadaşlar değil. Taşırt minmedik maşinini, avarini, maşinlerini bir binler. Onu oradan alıyorsun. Karın kovalanıp taşırt işlek gelip onu Allah, bunu Allah. Oradan binler. Yurt oraya maşinden var. Bir parçadan değerli tane maşin. Bari avarini maşin. Trovo için minmellerlip ne mi? Yapıyorlar ha, ağzını tapsana. Sen diyorlar, ulanıştan kaldırır maşinler. Garip halk şunu da bilin diye. Muğun söylüyor. Dördüncü de gazı, dördüncü de millet halk şey başımal mı? Bir başımal nedir? Halk dördüncü de değil. Öyle dünya açı dördüncü de bay devlet demektir. Son hata verdin. Çok hata sorumludur. Gaz nevet halkın gazıdır. Merkulü Kur'an-ı atanlar miras derler. Çok mutlaka her halkının, her çağın, her adamın düşen payıdır ol. Sonra her kimin burada olurdan düşeni almalıdır sonra. Yetişmelidir. Siyasada koşulup durmalıdır. Koşulmalılar yalan söyleyenlerler. Çok hürmetli dinleyiciler. Hürmetli kardeşler. Siyasada koşulsan bayi yaşarsın. Koşulmasan şu vakti üzülüm var, bayi var, garip varsın. Siyaset bilen oyunum olur. Siyasete sen koşulma, bu koşulma, o koşulma. Kim koşulmalı? Sonrasınlar olmasa da. Men koşulmalı, vaysınlar da. Siyasete. Siyasete planı koşulmalı, vaysınlar olmasa. Şu koşulsun ona. Onu mu edip bilen doktor? Koşulacak halkı mı koşulan doktor? Korkmalılar. Hürmetli vatandaşlar. Korkmalılar. Siyasettir bu, siyaset bu uzattır. Bulaşmalı sana. Siyasete girdinse onun öyle korkanlar. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Kurban kardeşime söz vereyim mi? Sağ olun kardeşler. Geçi yaşayın ben de. Benim kardeşlerimle koşulayan
Hemen o sözler aýtdyňyz, türmeler boşadylmaly, halkymyza azatlyk isteýän 50.000 adam öldürdüňiz, 50-60 000 adam öldürdüňiz türmelerde 20-25 000'nyň jetedini bile bermediňiz. Ama kimden halktan hak alıp kime hyzmat edýäňiz ben bunu anlamadym. Haky aýlygy bu halk töleýär, ýene-de siz bir halky öldürýäňiz. Bunun hasabyny hökmen halk sorajakdyr. Wagtynda halkyň tarapyna geçdiňiz, geçip geçýärsiňiz. Bolmasa da o türmelere sizin gördüňizi girjekdiňiz. Ailaňyz bilen ýok ediljeksiniz. Şu adam wagtydyr, geçip geçişiň bolmasa hiç bolar. Siz kime hyzmat edýäňiz? Rus imperiýatyna mı hyzmat edýäňiz? Öz halkyny ezip, öz halkyny öldürüp beren millet. Bir türkmen ekeni başga millet görmedik biz böyle. Şonun üçin hem halkyň tarapyna geçiň, türmeler hem ýykylmaly. Ýykylmasa siz içinde galarsyňyz o türme. Şu türmenin betonunyň altynda galarsyňyz. Sizlere şu teklipdir. Türme hökmen boşadylmaly, halkymyza da azatlyk isteýän. Bu ölüleriňe sizler öz gazançyňyz bilen olara da pul jezalaryny ödejeksiniz, öwründe boljaksyňyz. Olaryň ailelerini, ýyrynda galan hostarlaryna saglyklaryny, hemme zadyny türmeden çykarlanan saglyklaryna çeli bejerjeksiniz. Evet, siz Ruslara hyzmat etmek üçin öz halkyňyzy eddiňiz. Sağ olun, şeýerde kıskaçık cemläýin men. Olýar, sağ olun. Cennet kardeşime söz vereyim. Sağ olun sözlerinize. Bizim şu täze Türkmenistan meclisimiz her işe ädim olal gürüň edilip son kararları alıp gelýär. Indi şu Türkmenistan türmelerinde saparaga yıkmalı, içindeki bendiler boşaltmalı diýip näçe gezek aýdyp düşündirip geldi. Kanun yok yerde türmede bolmaly däl diýip ýöne karşı tarap bu zatlary ündänem yok. Şoň üçin türmeler barada da yıkmak kararı almalı meclis. Aslında Türkmenistan'ın öz bir ulu türme içindeki de kiçi olsa da ulu başçılıklar kiçi türmelerde oluyor. Geçen mecliste video görkezildi Vatan Satan programından. Vatandaşlarımız elik şeňle gözlenek arkasında habarlarda halka şunu ýörite ýetirler. Beyni aşağını korku sokýarlar. Her ýyl şu oyunu sürdürüp gelýärler, sebäbi korkyny täzelep durýarlar diýip de kemine her 6 aýda, ýylda bir şeýtmese halk unutup başlaýar. Unutmaz ýani ýyzygyder alyp barýarlar. Şu türmeler 30 ýylyň içinde gören olsaňyz öňkü senden de köpelipdi. Sebäbi bu türmelerin üstü bilen köp funksiýaly işler alyp amala aşyrdylar. Meselem türmenin üstü bilen ulu biznes ýöretdiler. Tutsaglardan türme eýerleri pul gazandy. Türmede çüýrederin diýip gorkuzyp mehemeler rahat edenini edip ýörýärler. Türmeň ady bilen halkyň beýnisine gorku sokup bilýärler. Bu gorkuny salmak bilen nirden nädip gelen bu gorku? Bu öňden imperiýaň oturdup giden metodlary. Araplaryň, türkmenleri, musulmanlygy, boyun bolmadyklaryň hemmesine kellesini kesip bir şäherden beýlek şähereçe kelleler naýza sokup uzun yol doldurup da şu 40 000 kişi öldürülen sonda. Yine şu naýza sokulup göz edilip görkezilen pursady elik şeňli gözlenek arkasında televizorda halka görkezilmesi bir meňzeş diýen. Bular özem 20-nji 50-nji ýerdäki problemalar bilen halka görkezýärler. Men para aldım, buğday, paxta oğurladım ya da geçen de kassir gyzy aeroportda gizli bilet sattım diýdirýärler.
şeyde halkın gaharını yatıştırıyorlar. Aslında problemaların üstüne örtüyorlar şöyle. Şoň üçin täze Türkmenistan gurucular halkyň gözüni açmak üçin her bir gepleşige Türkmenistanyň birinji ýerdäki problemalary, atlary, familiýalary bilen jinayatçylary aýdyp gelýär. Indem yurt gerek bolsa her bir yurttaş bilenmesi gerek, ayağa kalması gerek, her bir problemalar dile getirmesi gerek. Sağ olun dinlediğiniz için. Bolýar, sağ olun. Umydo kardeşimden söz vereyim. Sağ olun. Şurada şu mecliste türmeler hakkında näme alýasda göründüşlik geçireceğiz. Türkmenistan'ın türmeler hakkında. Türkmenistan türmeleri öňem bardy Türkmenistan'a türme. Yani häzir kiyalı däldi. Häzir soňky 30 ýyldan soň gaty näme boldy da türmeler köpeldi. Her vilayetde näçe türme var. Aslında adam sağını az bir ülkede bunun ýaly köp türme bolmağa hakkı yok yani. Häzir her bir adama ya 10 adamdan bir adama polis yani milise nemesi var da bizlerde. Bu kaçan başladı bu zatlar? Yadınıza düşen bolsa Türkmenistan'dan Niyaz dövründe kasam kabul edildi. Ben şu kasamı belki yadınızdan çıkandırışın okap verin. Garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan vatanımıza, Türkmenistan'ın prezidentine vefalık baradakık mukaddes kasam. Eziz Türkmenistan ata vatanım, gurban bolsun sana bu canım tenim. Eğer de men sana sehelçe şek getirsem, goy menin elim gurasın. Eğer de men sana dil getirsem, goy menin dilim gurasın. Eğer de men Türkmenistan vatanıma, Türkmenistan prezidentine dönükle etsem, goy menin ömrüm kül bolsun. Yine, şu kasam aslında ne için gerek bu kasam? Aslında kasam kimler aytmalı? Eskerde gulluğa giden vatandaş kasam içmeli. Yani bizlere nemşettiler bunu çağalıktan ya okullarda kasam içirdiler mekteplerde yadınıza düşen bolsa. Yine şu dövrde başladı türme. Türmenin şunun ýaly häzirki döwre gelmesi, häzirki ýagdaýa gelmesi şu döwürlerden başladı. Çağalary, mektep okuwçylary türmelere alyp gidip aýlantyryp türmeleri görkezip gorku salyp adamlaryň meýnine. Ine şu meniň indi bundan soňky teklifim bu meclisten soňky teklifim ine şu kasamı aslında dibinden yok etmeli. Bizlere gerek varmış kasam. Bu kasamın özü bir kanun yazılan kasam. Bu ne demek? Yani yine geçen vatan havarlarındaki cinayetçi dep koyan adamları gördünüz. Benim öz ömrüm diye kül ettim diye. Yine şu kasamdan neme alıp şu yazılanı neme edip ömrüm kül olsun. Şöyle şunu yal bir neme çıkıyor türme yani ölümhane yani morg diyen bolya. Yani ölüme gidiyen demek bolya. Ben gözüme yine şu geliyor yani türme ömrüm kül bolsun demek zaten ölüme gidiyen demektir. Yine şurada kasamda yazılanı okan için. Şu kasam bilen ulalan için şu adamlar. Aslında şu kasam bilen başladı hem mezat. Şu kasamı dibinden yok etmeye yani gerek yok bize şu kasam. Şunu teklif eden kasam diyen zaten yok nemlisini ayırmasını. Sağ olun. Şunu aydayın dedim. Bolýar, sağ olun. Muhammed kardeşimden söz vereyim. Sesini yapıktır Muhammed. Açtınız. Sağ ol, Yeniş. Benim çeyrek bir koşmak isteyen lazım şey. Birinci bilen bir hazır türmeleri yapmalı diye. Yani bizden öňürçi şu türmeleri yapmalı diýmeli adamlar esasen Türkmenistan'ın içinde hazırki döwürde soňky 30 ýyl alanmada da şol türmenin içine girip çıkan şol Türkmenistan'ın türmelerinden ejir çeken adamların sany tajagy ýokdy aslında. Onunca bilen şular
dile getirmeli onu. Yani dile getirmeýäniniň sebebi Türkmenistanyň içindedir bir kanun bar, ýöretdiren. Yani kime var? Halka var kanun, değil mi? Yani şol türme basýan, tuğ edýän ýankyýaly ya şolary tutup getirýän, ene şol adamlar kanunlara dayanıp edýän işlerini şo taýsy sonra alamady. Yani kanunun öňünde ne halkda şeýle bir duygu var, Türkmen jemgyýeti bolsun, haýdam bolar jemgyýet bolsun. Kanunlara boyun egme nemeler bar elmede ama da eğilimi. Yani şu kanuni doğru tanap bilen nokta. Yani birader şeyler misal getirelim, şu türmenin işgarlarını alalı. Hemen işgarlarını prokuratura, polisi tapalı yok şu halkın esası kontrolünü edýän guramaların edip işleri şunu bir halk özüne soramalı. Yani biz özüne soramalı şu hali. Şunu näme dayanıp edýär şu işleri sebebi edýän işleri asliyetinde öňlerini tutýan kanuny hiç ýer gawat gelenok. Hemen esasında edýärler şunu. Sonra jogap bersek eýýär olaryň ýene bir ýüzüniň bir perdesi aýrylýar da esas dayanýan ýeri bolmaly da her kim bir iş edýän bolsa bir adam beýle bir adamyň üstünden esasen şol bir millet hemmemizden bir millet birimizden üstümizden ýankyýaly eziyet çekdirýän bolsak şoň bir esasy bolmaly. Ya eziyet çekýän adam hakykatdan şoňa laýyk bolmaly ýa-da eziyet edýän adam men güýjüm ýetýän sana men şoň güýjüm edýän şunu diýip ikisinden biri bolmaly da. Yani halk oňaly bir eziyete laýyk däl. Yani şoňa eziyet edýän adam şo düşünje bilen edýär şonu. Ýeke diýe hatta öz maşgalasam şoň arkasyna dur bilen ok diýär. Yani türmeň içinde bolup çykan adamlar bolsun. Bar edilýän atlary ýygynyň eltýärler onumy bolany. Ol nähil diýen bir kanuny esas bilen türmäge basyldymy, bir düýpli sebäp bilen basyldymy türme o taýda näme eziyet çekýär, nähil közençlikler görýär. O tarapyn pikir eden oklar diňe şol ýa-da sessiz alýarlar da ýani hakykatdan şol taýda görýän çekýän eziyetleri esasen şu siyasi meselede bir ýyljak şol näme düşünje wadan siyasata goşulypdyr şoň üçin bolupdyr diýär. Yani siyasata näme üçin goşuldy? Halkın arkasyna almak üçin ýa-da hakykatlar aýtmak üçin siyasata goşuldy. Ne bilen kardeşlik nerede Muhammedow. Şonu başından mesela düşünmeýän adam şeýle gözüleser edip bilýär. Yani şoň ýaşyňa işler et, şoň üçin anlyk edilýär. Ol edilýän işleriň asliyetinde şol adalatçy garşy görüş taýda alınıp barlýar. Şu görüş bolan üçin şoň öňüne almak üçin edilýär. Şonu her zadyň bir esasy nemes bolmaly da dayanagy bolmaly, näme esasynda edýär. Şoňa düşünülen ýagdaýynda türmeler yapılmaly diýär, şol muzeýe urulmaly türmeler. Häzirlikçe şu aýtjagym, sağ bolun. Bolýar, sağ bolun. Söhbet kardeşime söz bereýin. Söhbet sesin yapık dur. Gürläp duran bolsa. Başlan sesim açmandan. Şu bugünkü meclisimizde şu türme meselesi agzarly türmeleri boşaltmak, türmelerin güýjüni ýitirmek meselesi Türkmenistanda
Neş Türkmen halkı gorkýar ýa men gorkýan diýen nemeler kän eşitjäse bolmadyny çağan bar gidesim gelenok diýen sözler aýdýarlar. Nirak gidesin gelenok diýen sonra orta çykýardan soň şu söz aýdyna bilen. İlkinji bilen şu türme gözüne gelýärdi. Türkmen halkyň türmäni öňe tutup bütün halky jemgyýeti gork salyp otyrlar häzirki wagtda. Ýa bolmasyn şular jinayetkerleriň alyp barýan jinayet işleriniň suwutnamasy bilen ortaga atyp açyk görkezýän bolýan owadan depe gidesin gelýärmi diýilen soraglary ortaga çykýar. Yani bu soraglar nerden gelýär olaryň kellesine şu türkmen jemgyýetiniň ýa türkmen halkynyň kelle aklana nerden gelýär diýilen sorag bar. Ýa-ki şu goşudurna üçin hukuk goraýjylar süýlen ýa ýene şoňa meňzeşlerimiz süýlen alyp barýar. Geplesin şöyle ýa-da türme garaşýar diýär. Indi bu türme näme üçin maňa garaşýar? Men geplesem, ben bu zatlary, hakykatlary aýdanym bilen Türkmenistanyň içinde hökümet, ýa goşadyrlar içinde hökümetiň alyp barýan jinayetçiligine ýa döwlet derejesinde alyp barýan jinayet işlerini açyk açykan bilen men näme üçin ýöremel gitmeli? Näme üçin men gepletmeli? Ondan sen gepletmejek kozun özüň açyk açykar. Ne diyecek olan şu türme meselesini orta atıp halkı gorksal yerlerde türmeler kardeşlerime de maytık geçti. Hemme məlum olşarak kanunun ya konstitusiyanın işlemeyen yerine kanunun kuruluşunun işlemeyen yerine türmelerin bolması mümkün değil. Türme adamı urup yencip onun mertebesine deyip temsil edip adamçılığından çıkartmak için uğradılyan bir yerde ala türme değil yani. Türme azatlıktan mahrum etmek yani azatlıktan belli berilen vakti aralığını içeride tutmak yani maşgalasından ayrı düşürüp o tayda biz Türkmenistan'ın türmeleri nähile kadırki vakti o düşük gelen ölüp gelýär ýa bolmasyn ölümüň bäri ýany bolup gelýärler içinde keselçilikde. Esenlik bir keselenme. Näil keseller bardygyny aýdylyp geçildi. Ýöne o türme däl o ýer adamy billen genosid edýär, özüme öz halkyny genosid. 50.000'den gowrak adam öldürildi diýip aýdylýardy. O türme adam öldürilýän ýermi? Ertesi gün balalarym özlerim düşüp otyrlar şu halky türme uğradyp belli adamların üstünden uğradılýar halkam türme. Şu türme uğradan adamların gözlerim düşüp oturur şu türme. Ýöne näme üçin hiçbir soraglar ortaga atanoklar. Men hukuk goraýjy diýenler ýa şolaryň ýokarysynda kuratorlar bolup oturanlar özleri gidip otur öz türmelerini. Bu gidenden soňra bekinýärler diýe aýdýarlar da indi. Diyecek bolýanym Türkmenistanda türmelerin boljak bolsa ilk bilen kanun konstitusiýa işlemeli ve kanuny taýdan suwd edilip kanun tarapdan türmelere uğradı ilk edilmeli. Bir jinayet işleyen adama. Ýöne Türkmenistan halky biz halk bilen habarlaşyp oturýar üstüne jinayet ýünkölüp tökmet atılıp türmeň içine atylan adamlaryň sany zajaby ýok. Şolaryň hosarlaryň gözlerinden o çykyp oturýar häzirki wagtda biz habarlaşýar. Derlerin soýaýasym gelýärdi ýa-da çağırlarına çene awat kaldyrmajakdyklaryny aýdyp otyrlar. Onam ýa-ki olaryň gözüne görünýänem hawany ötürip beren hukuk goraýjylar diýip berenler özlerine. Kimin hukukyny kimden goraýar? Hukukyny elinden alýar halkyň olar gaýta. Kanuny peýdalanjak bolsalar ýok. Ýa bolmasyn ben şolary alyp bir arada bir ýerden edýär. Mektepde muallim bolup işleýär. Mektep direktorym bunu işinden çykarýar atsy soragsyn. Bulan prokuratura şikaýetini ýetirýär. Şo muallim. Mektep direktorym prokuratura şikaýet edýär. Prokuratura muallimy günäli hasaplaýar. Günäli çykarýar. Direktorym kiň dogry hasaplaýar. Prokuratura. O aglap sen edýär edem şo muallim. Ne şu kanunyň işlemeýän ýerine şolar ýaly kereketli. Onsa kanunyň işlemeýän ýerine türme näme üçin işlemeli? Asıl jinayetçiler şolar gözler, yani olar ýaly jinayet işleyen adam gözleyen bolsa olany Gurbanulyň özü bir kanuny ýagdaýda basyp alýan emani. Şu rejim kürsüni. Ya olmasa Igor Makarov niýeriniň bir gelmişegi bolýar da Türkmenistanyň içinde doglan biri ýöne Türkmenistanyň gazyny alyp otyrýar häzirki wagtda özüm
Yekece bir Türkmen gazanyp bilen o. Yekece bir Türkmen dünya sistemasında, dünya arenasında şonça paýlyga eýe diýilip hiç ýerde görkezilmedik. Ýöne Makarov fana ogurlap atýar. Ne bunam açyň Wikipediýany, şo ýerde hemme zat ýazyp dur. Şo gana jenaýatkar gerek bolsa basyp biljek adamyňyzy bütün Türkmen halkyny nemet oturan. Ýene izin ýerlasa özüňiz taparsyňyz jenaýatkarlar. Igor Makarow izin ýerlasa. Ne esasy basylmaly adamlar şolar siz näme üçin halka bir eziýet çekdirýärler bular. Ýöne şunu ýadyňyzdan çykarmaň, bu halka çekdiren ağır nämeňir eziýetlerini halkam bularmy özlerine çekdirerler. Siz özüňize çekdirerler. Sebäbi biz etmeň diýsem halkdan etmene taýan bolupdyr häzirki wagtda. Diýerligini diýeriňiz sıfırar. Ýöne eliniz bilen edenini eliniz bilen çekmeli bolsaňyz biz garşy o zadyň edilmeni özüm edip gelýäňiz siz häzirki wagtda halka garşy elinizden gelenini. Şulara çekdim diskaça. Bolýar, sag bolun. Leyla kardeşime söz vereyim. Bize üç erkin yaşayışa hakkımız yok. Ne sebepten bize erkin yaşap bilinmez? Ne sebepten bulardan korkup yaşayımız? Kaçanıca korkup yaşayımız? Oğram özleri, garam özleri, celepem özleri bize bulardan korkup yaşamalı. Oğrulardan. Nere barsan bula oğru, aeroporta barsan, misal üçün Türkiye'den barsan, çantaňdan bir zat oğurlap galadylar, valisiňden, bagajyňdan. Hökmani ravişde oğurlaydylar. Gelişinem korkuzyp ýene zatyňy aladylar. Gowurdakyňy aladylar, ýene bir kalbasaň bolsa, kalbasaň bar eken diýdi, şuň üçin pul berip ketese. Halkyny korkuzyp ýaşaýdylar. Korku astında halk ne sebepten korkady? Bu maňlaýyny urup ýarmaly wagty geldi bulany. Korkup yaşayış kaçan ecelli bize minçelli sürülüp yaşamalı. İkinci Yüzni Koreýaga aýlantyrdylar bizendi Türkmenistanyny. Ana jinayetçidem özleri, oğurdam özleri degenim sebebi Könörgençli bağışlan. Könörgençli Süleyman Tursunbaýewny öldürdiler. Urup Şapbattin balaýdy şu çempion. Mir çempion bolmaly balaýdy şu gelejekimizni parlak atadığın, gelejekimizi bayrakyny kaldıradığın oğlan bolup yetişmeliydi. Bu haram tuğum şunu gelejekini kesti Narastany. Şunu öldürdüler. Şulanın üçün türmege kamamadılar. Şu öldürgenlerin üçün ne etmediler? Cinayete çekmediler. Havadan depegeni üçün şunu vermediler. Ulanı kayta Dubai'ye verdiler kaçırıp. Başaktan yür, ine sana dep, türmede. Dubai'de kurortlara gitediler kayta aşaklara. Şimdi bizeni halkımızı öldürgenler. Halk üçün bu türme. Halk üçün salıngan. Hem yerdeyi türmele. Özünü cinayetçi toparla üçün emez. Hani şu üçün bizlerim doğrudan şu Milli Halas Yetiş Komiteti tarafından söz beremiz nasip etse taza Türkmenistan'ı kurup bize yok etemiz şu türmelerini. Şuna karar beremiz. Hayatını, bağalarımızı, gelecekini, yaş nesillerini, gelecekini parlak etemiz. Hani şuna söz beremiz. Oladı sağ olun, şunu açacakaydım. Bolýar. Melike kardeşime söz vereyim. Şu cinayet toparmadan baş tutany Berdi Muhammed var. Şol her yerik barsa oğlum ödem tabi 4-nji ýerde durýar. Bayrağımız, gazımız oyuncu deyip öwünýärde.
4-nji ýerde gazy boýunça durýan döwlet diýen goşadyrnyň içinde jenaýatçy topar. Genotidi bilen 1-nji ýerde, soýkırym bilen 1-nji ýerde durýar. Türmeleri bilen dünýäde oňa deň taý geljek ýok. Türmeleri bilen 1-nji ýerde konslager otay türmede däl. Ondan jenaýaty bilen şon ýene de 1-nji ýerde, organ mafiýasyna da ýene 1-nji ýerde. Inni insan kaçakçylygyna da başladylar, oň bilen 1-nji ýerde. Ondan bu zatlary edip beren jenaýatçy topara bir döwlet diýip hökümet diýip şoňa janyňa inanyp bolarmy? Olam özler üçin bir aýratyn türme bir owadan nepe ýetik bir sehelçe neme bolýan 20-30 sanak türme gerek ýok Türkmenistanyň içinde bir owadan nepe şolaň öz üçin ýetip artýar. Soňam diýjek zadym ine şu türmeler bir karar çıkarlarından soň ha diňlersiňiz tide aramyza sokuşduran içarlaryňyz bardyr ýetişdirer. Şu türmeleri öz eliňiz bilen ýykyp bennilerem azatlyga çıkarmalsyňyz. Bulara türme ýurduň içinde men azat parahat asmanyň asuda asmanyň aşaryna ýaşaýar diýen halka da seslenýän. Siz hem türmedesiňiz. Siz boýny pasleýän denwer türme we orsun. Şo türmedesiňiz. Bileňiz o kaçan suragyňyz dolup kaçan suragyňyzyň üstüne surak minjegi. Siz hem öz türmeleriňizi özüňiz ýykmalsyňyz. Ine bizim sürgünne şu biz azatlığımız için hem halkın hem azatlığı için söwüşip ber. Ine informasyon söwüşüň içinde biz siz hem edip söwüşüňde öz türmäňizi özüňiz ýykyn. Ýogsa siziň haçan näme boljagyňyz belli däl. Siz bir jenaýatçy topara, terror toparına gullyk edip oturýarsyňyz. Şonu döwlet mükadip şonu diňläp ýörsiňiz. Kada kanun işlemeýän ýerde hiç biri şolar kanunyň garşysynda hereket etýän bolsa, siz hem kanun kada diňlemäňde siz hem kanuna garşy hereket edip özler näme hereket etýän bolsa şonu ýaly hereket edip jogap beriň. Gorkmaň hiç kimiň baskysyndan hem türmesinden hem hiç zadyndan hem. Öz azatlygyňyz üçin siz hem ses çykaryň. Azat, erkin, adalatly bir döwlet gurmak isleýän bolsaňyz, Türkmenistanyň içindäki ýerleşlerde de şunu aýdaýyn diýdim. Öyle sag bolun. Bolýar, sag bolun. Dogry. Arslan kardeşime söz bereň. Sağ olun genç kardeşim söz vereniz için. Türkmenistan'da türmeler yıkılmalı, elbette doğru ettiniz. Türmeler dolduğunu boşaltmalı. Sebep Türkmenistan'da 90% halk günahsız oturan. Otaydaki oturan ildeşlerimiz. Nem için sebepsiz diyen. İlkilene bir şayet olan zadım var. Önemken açtım, bunu yeni de açacak. Bundan son çıkışlarda da açacak. İldeşlerimiz doğru düşünmesi için şayet olan zadım yankı uçaska oyumuz telefon geledi nemeden upravleneden teritoriyandan şu kuartılda 3 tane adam basmalı Zenan kişidir. Niseledin kuartılda Zenan 3 kişi basmalı olsa bunlar erkek adamın eşitsanı basmalı deyip da kazalardılarken o tayi ne belli o belli bir derecede belliyim de indi neme Türkmenistan'da konstitusiyası yok, devlet kuruluşu yok. O taydaki türmeler hem kime hizmet eder? Elbette Orus İmperyası'na hizmet eder. Bular, yankı mehmeler halkı korumayın derine halka cenayet edip dönüklük edip duruptular da. Şimdi türmeler esasen cenayet eden adam için gerek. Elbette hem devletlerde, yurtlarda bar türme. Türmeler hem dövre bab değişiyalı, dövre layıklığı olmalı. Ama yok bizimkilerde tersine
Ondan soň odan depe türmeler, odan depe al türme kime gerek? Elbette dönükler üçün gerek. Bizde hem dönükler kim bolupdur? Şu gece gündüz hemme hökümetteki adamlar, onun daş devreyi, mehemeleri, bular öz halkına özleri zulüm edip, dönükliğe düşmançılık edip gel oturan. Hazırlıkça şuları açacaktım ildeşler. Sağ olun dinlediğiniz için. Bolýar, sağ olun. Başka söz aljagyňyz bar bolsa aýdyp bilersiňiz, bolmasa ses berilişe de geçip bilersiz. Wagtymyz azalýar. Mälik kardeşime söz bereýin. İçaş kardeşler, ben şu işin arasında bir sonuna benim bir gıfkaçık belirlep geçeyim. Türkmenistan'daki bu türmelerin böyle bir ters ýagdaýda işlemesinin sebebi şu baştaki bir sistema bir çürük oldu. Şeyle ters işlemek nemesi bolýar da, mesela üçün Türkmenistan'da halk üçün işlemeyen kanun yine devlet üçün işlemeye bulan hakkı hukuku yok, çünkü devleti oluşturan näme bu halk olmasa devlet o yerde yöne boş duran yöne devlet içinde halkı yok, devlet kime kılmadı diye. Şimdi bolyan zatlara seretsek yurdun içinde halka kalmadı. Belli ki bir başka var özünden yukarıda bir buyruk gören bir neme işleyen olmalı. Elbette bu hemmeler düştüklerini yolun içindeki yerastı olsun, üstü olsun hemme baylıkları semirmek için bir neme var. Bundan ulayı bir güçlü bir sistema buna buyruk göre on işlemesi. O yerdeki prezident mi yurdun başındaki oturan on işlemesi mümkünler halk. Şimdi bu halkın hakkı hukuku yok yerde, devletin işi yok. Türme bu derecede işleyen olsa, edbiler ağır cinayet işleyen bu neme olsa, o vakit türme basıvan bilersin. Gerekli cezasından beri bilersin. Yani bu derecede bir vahşet bolmalı diyen zat yok. Türme diyen zat yine kanun işleyen devletlerde o bir terbiye verici yönü şul indiki yedekte ya içinde bir bilime verbilerler ya hunar verbilerler şul indiki yedek şeyde bir cinayet işlemeli çünkü bir düzgünleyici bir sistema olmalı. Türkmenistan nemen ki Türkmen derece nemesi vazifesi bir işlemeli şeyle düşünenlerden indi Türkmenistan'ın içindeki sistema nehiyle işleyedilende yönekli bir organizm alanda bir canlı yaşayan bir organizmin içinde şunu organizmi tutyan bir molekula mı değil yok bakteriyalar yaşayan olsa şun içindeki bakteriyan bir yanlış hareket eden olsa eğer biri ters hareket etse şol organizmde rak keseli dörek bilyer diye şu ters tarafa hareket eden organizm bu yurdun başına oturan Berdimuhammedovlar yine şol rak keselinin başı. Türkmenistan şeyle bir rak keseline uçuradı. Şu derecede garlık. Halk yine şunu düşünmesi gerek. Yönekliğine aydılanda bu şeyle devlet sisteması işlemeyen olsa buna bizim gereği yok. Şu yerdeki türme olsun ya meheme iş yerleri olsun. Böyle korku salıp halkı şeyle korku bilen ya tehdit bilen beydip saklayacak olsa bu halk ne bununla bu halk olduğunda bunun adam yerine koyanaklar yine bir yöne koy yine bir misal getirsek yine bir avtolog ulanyan olsa şol işlemese şun içinden bir işlemeyen bir detalını təzəlep mindi bilyerler ya yok ederler ya təzə alanlar eğer avtolog olsa
Şoň üçin bize de bu sisteman geregi yok. Eger halk ayakta şeýle bir diýeri bir özgür bolmasy üçin şulary ýok etmemiz gerek. Şol sanada ine bugünkü gepleşimiň ady şeýle türmelerin ýok bolmasy, bularyň düýbünden ýok edilmesi, ýykylmasy, içindäki adamlaryň tusaulukda şeýle oturan adamlaryň azat edilmesi eger gerekli, eger şolar hakykatdan jinayet eden olsa täzeden şolar suud edilmeli. Näme jezasy boldy? Aklawçysy gerekmi? Suudy meselcisimi? Deme. Şonu bunun kemmesi näler, ne suudy boldy? Hiç ya halka bildirilmedi. Bandylar bastılar. Olam yetmeýär ýaly tusauluk öýle bir ýetip ondaşyndan bir erkim öz hosaryny görmek üçin gelenlere aýan maşgalatyna bir sapyk teklipler bilen şeýle ýa-da olary türmede tusaulukdaky oturanlara çenli şeýle sömürme maksady bilen bir biznes nemesi bilen geldiler. Olya sağ olun. Açıktan şulardan varat. Olya sağ olun. Sapar kardeşime söz vereyim. Sağ olun. Etati köp zatlara aýtdyňyz. Bize kendir diýmede goýmadylar. Diýsem boljak. Ýöne men türmeleň taryhyna sizin güýsüňizi çekmek isleýän. Bu türmeler ne Türkmenin tapan zady, ne Türkmenin guran zady, ne Türkmenin medeniyetine ya da deyip desturuna ya da dünya garaýyşyna hiç bir zadyna degişli yeri yok. Bu türmeler bir kolonyal sistemaň atributlary. Böyle iň wagtçy din elkenç atributu. Bu dine Türkmenistan'ım değer o bil başı ya pioneri sıfatına şuat meclis oturumunu geçiriyse bu türmeler dine bir milleti sömürü sistemasına halkı kontrol altında saklamak için korku mıdır? Bu ya medeniyet bilen ya geleceği bilen Türkmenin ya da bir ösüşü bilen ya da başka bir näme sebepleri tapıp bilseniz oturduk bilerseniz olun ýöne şolun hiç birine gawat gelýän zat däller. Glorialak sistema insanlyga gawat gelen ok bu wada. 21-nji asır. Dünyanın hiçbir yerinde glorialak wagşy ödem irrasyonal bir sistema yok. Bu Türkmenin o elmdama aydın gatlagyny ýok etip gelýän bir mehanizmdi. Bizim götüp bilmeýän ýagdaýymyzyň büyük sebäpleri şu türme. Önümçülüğün ösmeýäniň büyük sebebi türme. Plus şun yani kara tilini mehanizmin eyleki pudoklary, KGB'si, polisiýasy, prokuraturasy ýene şoňa meňzeşnemeleri. Şoň üçin bu zatlaryň hemmejesi täzeden gurulmalylar. Bu raýonda da ýöne glorialak türme 21-nji asyrda hiç bir dünýäň ýurdunda bolmasy bu edilýän zat däldir. Şoň üçin buny derhal ben näýem belki 100-nji ýerde aýdýandyr. Türkmenistanda derhal türmeler boşatylmalylar. Düýün boşatylmaly zatlar. Bunu için neme edip ýörüz. Ödem näme bakatyna yapylýan bolsa, ýykylýan bolsa tapawut ýokdur. Şo bahany millet ödöte ýene de kärli çykar. O ölümüň üstünden geçmelen bolsa şu türmeler ýykylmalylar. O bu dine bir adamyň mertebesi, taglygy nemes däl bu. Netiligiň ýok edýär.
Şoň üçin o birleşler sizden hem haýyş, milletten hem haýyş zatlara düşünmek bilen o şoňa garşy biýiňizi uşap, eliňizi çermep orta çykmalydyňyz. Her bir ojogyň içine girdi bu türme. Şu girmedik böyü yok. Girmedik maşgalatam yok. Daýylamadyk maşgalatam yok. Ýa şuat da ölüp gidenler nemesinde. Öňe gelecekdäki nemänem ýok edýär. Geleceğini ýok edýär. Çağalaryň geleceğini düşünjek hem bilet. Laýyk. Sizin çağalaryňyz, agtyklaryňyz, çoguklaryňyz berti näle ýaşamaly. Gorkatynda ýaşamaly. Ya da kaçıp bir yerlerde mekan tutup şu taýlarda ýaşamaly. Aýtjaklarym şular, netije çykarmada sizden sag bolun. Bolýar, sag bolun. Sözü Halmurat kardeşime bereýin. Sag bolun kardeş. Ýanymdan ýoly gelýärken telefonum zaryat götürüp täzeden şu arada küçük var. Ben diyecek bolýan dadım. Hem şu kun bunun edilen çıkışlar vardı. Bir näçe gelip türmeli vardı. Hem doğru ve hakikat öz beýanatyny tapýar durmuşdu. Yani az hakikat bizim Türkmenimiz için, bizim geleceğimiz için, bizim devletimiz için. Şunu hemmizin aýdyp geçtiler. Men onun üstüne hiç de koşaklar. Yani orsayta aksentirm etmeli bir kısani ama her bir çıkışta ya bir duşukta yürümecün bolýan pikirler vardı. Şoň birincisini bizim Cennet kardeşimiz aýdyp geçdi. Ol aýtdy şular ýary döwletde birinji, ikinji derejede durmaly meseleleri o haramzada ýa-ni jenaýatkar topar onu urlanman o 30-njy 50-nji derejede durýar. Ýagny bir yerli häkimetin derejesine çözülmeli meseleleri bir ýa-ni bir kalyan çekdi, bir ýol derejesini pozu diýilen meseleleri getirip döwletiň birinji derejesine edip goýýar. Näme üçin? Halky göz boýagçylyk edip öz edýän ogruklaryny dowam etdirmek üçin. Başga iş täze. Sag bol Cennet kardeşim, şu meselelerini tapıpsın, tutupsın, bilipsin. İkinci ondan yani bizim kardeşim Leyla Hanım aýtdy. Şunça edilen zulümden soň biz bulara geçirimlik etmeliler. Biz bulardan hasap sormaly. Atı doğru pikir kardeşim. Biz şonu hem sormaly hem etmeli. Biz ene gurucu meclis hökmüne halkyň adyny şulardan jogap talap etmeli. Edersem o geçecek yerleri ýok bolar. Şu pikirlerin ahiretini ýan zaparagy jemlap aýtdy. Biz enne haçana çeýlik çekip çydap gezmeli. Biz millet bolup, döwlet bolup ýaşamalymy? Ya da men öz dilim bilen aýsam yer şaryndan, kartadan Türkmenistan hökmüne, Türkmenler hökmüne ýetip gitmelimi? Şigarlar ýaly, aýdaly ýa Kürtler ýaly, ýa beýleki ýerde bar döwletsiz milletsiz ızgap beren 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon döwlet eme ilaty bolan halklar. Biz 4 milyon bolup watanymyzy gorap bilen aşagyna da 50 trilyon baýlyk ýatyr. Ene mesele şuýdy. Biz şu gurruny ýa bir şolaň elinden alyp döwletimizi gurmaly, ýa da biz millet hökmüne yer şarynyň territoriýadan hem kartadan hem ýetip gitmeli. Ýaşap ýöre halklarymyz Iranyň aşagyny, Owanyň asyny, Siriýede, Türkiýede ýa ýene bir ýerde. Ady Türkmen rayonu şu döwletlerde olan öz topragy ýokdur. Ya şolaň öz awtonomiýasy ýokdur. Ya öz dolanlysy ýokdur. Şolaň öz diline mekteplerim ýokdur. Biz bolsa gülýal watanymyzy terk edip, nirde 5 aý var kadip ılgap ýörer millete urulyp. Tamam, biz geday şertine getirdiler. Hatta sigarlarym öz derejesini bilýär. Sonra öz mertebesini ýitiren. Emma biz Türkmenler bol ne güne düşdük. Şoň üstüne oturup oýlanyp gerekli we derekli netije çykarmamız lazım. Men size şonu aýdaýyn. Sag bolun dinleýän üçin.
Bolýar, sag bolun. Kardeşler onu aýdylmaly zatlar artykmacy bilen aýdyldy diýip bilýän. Ses vermäni näme geçelim onda biz bärde sebäbi kanlatlar aýdylyp geçildi. Mundan öňkü ýygnaşyklarymyzda da aýdylypdy. Esas zatlar. Indi illeşler Türkmenistanda konstitusiýon guruluşyň ýok ýerinde, ýok bolan ýerinde türmeleriň bolmasy, saklanylmasy jenayatdyr diýäris we o türmeleri hayal etmän ertiriň özünde bu meclisi eşdenlerinden soňra hemen yıkmalarını hem de içindäki adamlary azatlyga çykarylmasyny kurucu meclisin adından ştaýda karar almamız gerekli. Şu karara kabul edýänler bar bolsa elini galdyryp biler. Elini galdyryp bilmeýän illeşlerimiz elini galdyrmadyk illeşlerimiz bar. Olar bolýar. Ýatyryp bilersiňiz. Ýatyryp bilmeýän illeşlerimiz ýatyryp bilmeýän bolsa men bärden çykaraýyn bolmasa. Saklanan barmy? Karar boýunça. Ýok. Kabul etmeýän barmy? Bolýanly kardeşler, bugünkü meselemizi geçirip guturduk. Meclis ýygnaşygymyzy. Ondan soňky ýygnaşyklarda görüşýänçek. Hemmäňe de köp sag bolun.